senin beren doğdun haklamak üçün, käbämi ayamda saklamak üçün, kaka, senin ýaly kaka bolarym, jaýyň cennet bolsun haka golayım. Mehribanlarım siz, ediplerim siz. Siz bolsaňyz her net şağa ýaly biz. Şu bagtly günüm, iň ajap günüm, size tüýs ýürekden minnetdarlygym. Ejemjan, käbämsiň, dünýämsiň özüň, hiç gussa batmasın kän ağlan gözüm, ahanyň ulu adam ejemjan, bar zat üçin minnetdar men ýekejän. Käbäm, kıvlan, uzak bolsun ýaşyňyz. Meryem'in ýüregi siz diýip urar. Her demimde adyňyzy dilegim, dilim adyňyzy gaýtalap durar. Şular ýaly mehriban käbelerine, inatalaryna hormat goýan, ilhalar ýaşlar ýetişdiren mehriban ejilemiz üçin el şarpalyňlar.